Türkmen ilim nüçüp geçýär ahbalın, din mam zähmet çekýän rahatyň hane. Ne boldy kadimi döwletiň malyň, şana şöwket taju azamatyň hane. Yüzlerce yıl sordun ýaxşy döwrany, soradyň yer yüzüni goýman armany, her tarafa berdiň şahlyk fermany, taju taxtyň, şanu şöwketiň hane. Şahlar şahsy biyikler biyigi erdiň sen, her şäherde şahlyk kasyr gurduň sen, Horasanda uly ferman berdiň sen, şahlar şahy, bolan sultanyň hane. Gün be günde kayfyň erde ziyada, bugün nüçün iza galdyň piyada, ol kadimi namu nişanyň hane. Indi sen hammallyk mensibini aldyň, savdasyzlyk bilen derbeder boldyň, sebep nedir? Indi ağz ala boldyň, awalky ağzı bir döwranyň hane. Ağzı